maslahatym alsaň utulmajak bol. Egil merekimsiz durmuş öňünde. Eger bu ýollarda büdüräp ýykylsaň, hemme zat terk eder seni şo günni. Kullu wagtyň bulpsyz açyk gapylar ýapylar. Ananmaz gözüň barbady. Girdaba alanan garanky dünýäň alananyň duýar düýbi kirdady. Bir mahal jaňydan üzmedik dostlar, ýitirene döner goýa belgiýiňi. Öň arkaňdan myşmyş eden adamlar ýüze geler, oýun gurnak herkidi. Jaň almasyny goýardy oňa gardaşym. Sypyran tapylmaz gözden ýaş açsa, ýeňilseňem dünýä baş egmejek bol. Ýeňilmek başga zat, baş egmek başga. Titaniýyň kapitany mysaly, umyt